Türkmenistanyň dürli sebäplerine dowam edýän aşy yssyk howanyň fonuny Lewap welaýatynyň dolandyryş merkezi Türkmenawatda 13-nji iýulda giýjeýlen turan güýçlü ýel ilatyň suw we elektrik energiýasy bilen üpçünçiligine bökdönçlige ýol açdy. Giýjeýlenen agşam araçyny 2-2,5 sagat töweregi dowam eden üpçünçilik ara kesmesi şäher ýaşaýjylary üçin oňaýsyzlyk getirdi. Emele gelen ýagdaý elektrik energiýasy we suw üpçünçiligi ýaly durmuş hyzmatlary boýunça gysgaly awatlaýyş toporlaryny transformatorlar bejermek, ödülen elektrik simlerini çatmak ýaly işleri başaga ýetdi. Ýöne bar bir Türkmenawatda 14-nji ýyla geçilen gije ýene tok öşdi we süýji uka çmön şäher ilaty ýerden sagat 6 çeni toksuz we çyrasyz galdy. Yerli ýaşaýjylar esasan köne transformatorlar bilen tok paýlanýan şäherde adatdan daşary howa hadisalary ýüze çykan halatyna elektrik energiýasynyň öpçünçiliginiň ýygyderli kesilýänini aýdýarlar. Azatlyk radiosynyň habarçysy ötün akşam Türkmenawat ýaşaýjylarynyň ýüzbe-ýüz galan durmuş kynçylyklary barada beren habaryny şäher ilatynyň böwreklüğin garankyda galanlygyny habar berýär. Türkmenawatyň ýarty bölegini tok öşdi. Munyň ýani suw nasowatlary toksuz galan soň suw kesildi. Türkmenawatyň köp bölegi 2 sagat töweregi toksuz galdy. Soňra tok böleklerin berilip başlandy. 2,5 sagat töweregi soň bolsa suw üpçünçiligi dikeldildi. Diýip şäheriň durmuş üpçünçilik hyzmatlarynyň habarly bir ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Bellemeli ýeri suw we elektrik energiýasynyň üpçünçiligine problema sebäpde aşy yssyk howa hökm sürýän mahaly giýjeýlen turan güýçlü ýeliň ýygyanyna gawat geldi. Lewap welaýatyna habarçymyz Türkmenawatda 13-nji iýulda 18:30 töweregini güýçlü şemaly ötünni termometrlaryň howanyň temperaturasyny 40 gradus görkezdenligini habar berýär. 15 minut töweregi güýçlü şemaly ötsi. Peçiş howa dowam edýän mahal turan güýçli ýel howanyň gylgyn howaryny güýçlendirdi. Ýarlyly howada güýçli tozan hem turdy. Diýip bir Türkmenawatly ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Howa maglumatlaryny çap edýän çeşmeler Türkmenawatda 13-nji iýula geçilen gije Demirgazykdan tyrligi sagatda 8 kilometre çeni ýeten şemalyň penşenbe güni giýjeýlen sagat 18-den soň sagatda 15 kilometre çeni ýokarlanyny görkezýär. Günnäger welaýatyň Sewit merkeziniň ýaşaýjylary şäheriň elektrik energiýasy bilen üpçünçilik ulgamlarynyň Sowet ýyllaryndan bäri täzelenmeýändigini, köne elektrik sütunlarynyň we emeli bilen sepleşdirilen siýimleriň adatdan daşary howa hadisalary ýüze çykan halatyna hatardan çykýanyny aýdýarlar. Sowet döwrüniň zawodlaryna öndürilen transformatorlardan peýdalanylýar. Ýel tursa dessine elektrik sütunlarynyň sallanyp duran siýimler bir ýerine çolaşyp elektrik energiýasynyň üpçünçiligi kesilýär. Diýip bir Türkmenawat ýaşaýjy taýdýar. Onun odul şähere aralaşan jokrama ysy we petiş howada hojalyklarda elektrik energiýasy bilen işleýän enjamlara agram düşdi. Gara ýollarda asfaltlaryň ýeren halatlary hasap alındy.